Demek nämetmel musulman olanlar yerli yerden başaranymyzdan şol doganlarymyzyň ýanynda bolmaly, kömek etmeli. Dilimiz bilen kömek etmeli. Şol wakany musulman doganlarymyz bildirmeli. Bursul musulman doganlarymyz Aksa mescidinden habary ýok. Nerede diye Aksa mescid diye? Kabe ve Medine'den sonra, Mekke ve Medine'den sonra 3. mukaddes yer biz hem musulman bilmeyen nerede diye? Aksa nerede? Ne bolýar otaydy diye. Habary ýok. Ene şunu bir-birimize yetirmek, imamlar bolsun, mollalar, ahunlar bolsun, halka Aksa mescidinin ahbiyetini düşündürmek, bu da şol doganlarymyza kömek etmekliň bir görnüşi. Ve dersimizin sonunda musulman doganlar Sahih Buhari ve Muslim hadis kitaplarına geçen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisini özüme ve sizlere yatlatmak isteyen An-Nu'man ibn Beşir radiyallahu anhu قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. Nu'man ibn Beşir radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diye: Musulmanların birini gowurmaktaki misallary, musulmanların birine merhamet etmekteki misallary, musulmanların birine duýgudaşlyk bildirmekteki misallary goýa bir beden ýalydyr diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Egerde diye bedenin diye bir yeri ağırsa, egerde bedenin bir ağzası ağırsa diye ol ağırını uykusunun yitmegi bilen, kızdırmagy bilen bedenin başka yerlerem duyur diye. Ene musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulmanları goýa bir bedene meňze diye. Şumalna bir yerimiz ağırsa näme bolýar? Uykymyz gidýär. İştämiz ýetýär, şoňa meňzeş bir zat bolýar, tutuş bedenin ağrıyan ýalak bolýar. Narahat bolýar. Inne haçanna musulman doganlarymyzyň şeýdip öýleri bombalanyp durka. Biýuna nahak ýere musulmanlar öldürilip durka. Maddi taýdan kösenip benneler biçara bolup durka. Mekke we Medine'den sonra mübarek yerimiz Aksa mescidi depelenip durka. Musulman bu zatlardan gapyl bolup bilmän, habar bolup gezip görmeklik dogry däl. Diýdik, bolmanyna duýgudaşlyk bildirip dogadyle gedeliň. Bilmeýän doganlarymyza ýetireliň. Gözüňize getirin musulman doganlar Allah saklasın, Allah gorkezmesin. Öz ýurdun watanyň bombalanyp dursa, basywalçylar tarapyndan eziýet edilip, öýüň ýumrulyp dursa, çağalan öldürilip dursa, özüm mukaddes ýerde ýaşaýan bolsaň, ol mukaddes ýeriň hormaty depelenip duran bolsa, başga ýeriň musulmanlar saňa syrtyna öwürip dursa nähilek erbet bolar. Şonuň üçin musulman doganlar mukaddes ýerlerimize eýe çykalyň, dinimizi gowy öwreneliň, dinimize ýapşalyň musulman doganlar. Allah Teala ahli musulmanlara birlik, güç, kuwat bersin. Düşmanlarymyza garşy ýeňiş nesip etsin. Mübarek Aksa mescidimizi kafirlerin elinden azad etmek nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.